ýagşy sözler gaýnap ýürekden çyksyn. Şol närseden bärde çyksa hiç bolar. Golla berin, bir-birege söz bilen. Kim bilipdir, bir hepdeden geç bolar. Kalba çoyun, alkışalan adamlar. Alkışlinin işi rovaç bolar. Erte tapılanok bugün görünün. Şu gün çoyun, belki erte geç bolar. Sahavatsız ömür, guru bir töňe. Sahavatsız ömrüň soňy puç bolar. Seylan bir-birege, wagtyňyz barka. Mümkin, ýene bir sagatdan geç bolar.